Salam Ata TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şu günkü sanyna. Energetika ministri Bayraktar Türkmen TV gazy Türkiýe gelýär. Türkmenistanyň daşary işler ministriniň Tehrana sapary başlady. Türkmen ýaşlaryna Koreýa Respublikasyna talip haky mümkinçiligi döredilýär. Ýewropa Birleşigi emeli intellekt üçin 200 milliardlyk maýy goýun meýilleşdirýär. Türkiye Respublikasynyň energetika ministri Alparslan Bayraktar Türkmenistan bilen Türkmen TV gazynyň Türkiye Respublikasyna iwerilmegini ýeňilleşdirjek ulaşygyny gazananyny we Türkmen TV gazynyň 1 martdan Türkiýe gelmeginiň meýilleşdirilendigini bellädi. Türkmen Powatynyň habaryna görä, bu ulaşygy jemgyýetçilik turu arkaly habar beren Türkiýanyň ministri Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda energetika ulgamyna taryhy ädim edildi. BOTAŞ kompaniýasy bilen Türkmen Gaz döwlet konserniniň arasynda Türkmen TV gazynyň Türkiýe iwerilmek babaty değişli ulaşyk gazanyldy diýip bellädi. Türk ministri bu ulaşygyň çäklerinde 2025-nji ýylyň 1 martyndan TV gaz akymyny alyp başlamagynyň gözüňe tutulýanyny aýtdy. Melim bolşýaly Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Masud Pezeshkiýanyň arasynda telefon arkaly sohbatdaşlyk geçirildi. Şol sohbatdaşlygyň başlyny Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Türkmen TV gazyny Iranyň üstü bilen swap usuly arkaly Türkiýe Respublikasyna iwermek boýunça BOTAŞ kompaniýasy bilen ulaşyk gazananyny melim etdi. Şeýlekem 2024-nji ýylyň 1 martynda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Antalya diplomatiýa forumuna gatnaşmak üçin Türkiýe amala aşyran saparyna Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen dowuşupdy. We şol dowuşukda ýalňyç energetika ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek babaty möhüm ulaşyklara gol çekilipdi. 2025-nji ýylyň 10-njy fevralyna Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Daşary işler ministri Raşid Meredowyň ýolaşlygyna Türkmenistanyň wekiliýeti Iran Islam Respublikasynyň paýtagty Tehran şäherine iş sapary bilen bardy. Şol gün Türkmen wekiliýetiniň Iran Islam Respublikasynyň ýol we şäher gurulşy ministriniň ornasary Ulug Senagaty we ösüş kompaniýasynyň başlygy Huşan Bezwant bilen dowuşuk geçirildi. Dowuşukda taraplar hyzmatdaşlygyň oňyn tejribesini şol sanda Iran kompaniýalarynyň Türkmenistanyň awtomobil ýollaryny gurmak tassamalaryna gatnaşmagyny bellädiler. Taraplar hususan hökümet ara topuryň soňky mejlislerinde soň gazanan ulaşyklary durmuşa geçirmek ýagdaýyna syn berdiler. Iki taraplaryň hyzmatdaşlygy giňeltmäge özara gyzyklanma bildirdiler. Taraplar geçen ýylda geçirilen gepleşekleriň netijelerini bellädiler we iki ýurduň hyzmatdaşlygyny işçileşdirmek wajypdygyny tasdikladylar. Şunuň bilen baglykda Türkmenistan bilen Iranyň ýürütülüşdirilen guramalarynyň arasynda utgaşdyrylan işleriň ähmiýeti görkezildi. Türkmenistanyň wekiliýetiniň Irana sapary dowam edýär. Koreýa Respublikasy bilen ilm bilim ulgamyna hyzmatdaşlygy hassa giňeltmek maksady bilen Türkmenistanyň Koreýa Respublikasynyň ilçesi Durdiýewiň Songyonguwan Uniwersitetiniň prezidenti Yoo Jae-bom bilen dowuşuk geçirildi. Dowuşuň dowamyny bu ýokary gowy mektebi bilen ozaldan alınıp barylan hyzmatdaşlygyň çäklerini Türkmenistanyň kabul edilýän talipler üçin kwotalaryň artdyrylmagynyň hem-de talip haklary tölenýän ýerleriň berilmeginiň mümkinçilikleri barada pikir alşyldy. Şeýlekem Songyonguwan Uniwersitetiniň bilen ýurdumyzyň ýokary gowy mekdepleriniň arasynda hyzmatdaşlygy ýokarlandyrmak. Hususan Türkmenistanyň Owuzhan adynyň Injener Tehnologiýalar Uniwersitetini hem-de Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyryş instituty bilen gatnaşyklary ilerletmek uğurlary aralyp maslahatlaşyldy. Songyonguwan Uniwersitetiniň prezidenti Yoo Jae-bom öz gezeginde Türkmen tarapy bilen hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine gyzyklanma bildirilýändigini bellemek bilen anyk ilmleri boýunça ýokary gowy mektebini görelili tamamlanan Türkmenistanyň ýaşlary Songyonguwan Uniwersitetine sistem maksatnamasynyň çägine talip haky tölenilýän magistratura okuwlaryny ködürlemäge taýýardygyny nykdy. Şeýlekem gepleşikleriň barşyna ilçe Durdiýew ýurdumyz tarapyndan öňe sürilýän daşary syýasy başlangyçlary hususan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň rezolýusiýasy bilen 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk oýnaşmak ýyly diýilip eglan edilmegi we bitarapligymyzyň 30 ýyllyk şanyna bayram münasibetli Türkmenistanda we daşary ýurtlarda geçirilmegi meýilleşdirilýän halkara çäreler barada gurrun berdi.
Ýewropa Birleşiginiň komissiýasynyň ýolbaşçysy Ursula von der Leyen Ýewropada emel intellekt pudugyny 200 milliard euro maýa goýmagy maksat edinýänliklerini aýtdy. Fransiýanyň paýtagty Parijde geçirilen emel aň boýunça sammitde çykyş eden Ýewropa Birleşiginiň ýolbaşçysy Ýewropany emel intellekt pudugyny öňde barjy iklimleriň birini öwürmek isleýänliklerini aýdyp, bu gurdaky işlerini çaltlaşdyryljakdyklaryny aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň ýolbaşçysy Ýewropada emel intellektiň döwlet we hususy pudoklar tarapyndan epesleme çörde maliýeleşdirilmegine zerurlugyň bardygyny belläp, hususy pudogyň 150 milliard euro wada beren emel intellekt başlangyjyny gollaýandygyny aýtdy. Ýewropa Birleşigi emel intellekt ulgamyny maýa goýma çörlerini artdyrmak bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlary hemde Hytaý ýaly esasy beýleşleri bilen beýleşlik mümkinçiliklerini artdyrmak uğruna tagallaýdy. Ine mehriban müştaglar Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şuňky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şoldan ibaret. Gepleşigimizden indik sanyny görüşýänçek hoşda bolun.